Men Murat Gurbanov, DBT liderinin biri. Men şu video çıkışımda sizi protesta çağırıyorum. Şulanın peydatı yok. 20 sentyabrda saat 10'dan 18'e Türkmenistan'ın vakti bilen biz sizi protesta çağırıyoruz. Dur bir minut. Onu bu häzir opozisiýa öz işine de uly minus boljak. Opozisiýa öz awraýynam gaçyrjak. Bizde hiç iyi bir tecrübe de yok. Bizden hiç gayrımız şurada spesyalistimde. Siz gayret edip çıkında özüňiz hekimiň öňüne barın. Bir nerede oluyor? Şun meclisdeki yani berkidilmek proyekt konstitusiýasyny referendum esasyna kesitlemeli. Şol esas mesele bolup durur. Bunun öyle düýüklü akmak. Biz size haýyş edýär, şowny iş taşlayışını geçirin. Netiz adamlar arjak bolup oturýarsyňyz. İşler taşlap zabastovka etme şowny. Ol nerede oluyor? Hökümede yani prezidente hemme adam şoňa garşy Bu konu yerleri. bütün dünya protestine çıkın. Yok avni yanıkta. Marş edin, yörek, tapawdy ýok. Ýönep özüňiz bildirin. Nadan adamla diye. Organizasyony ştab kurýar, missiňe oňa her kim goşulyp biler. Bu konu yerleri. Şu wagt gelýär, her adam kanun esasyna öz adatlygyny eline almaly. Bunun öyle düýüklü akmak.